Salam hormatly prezidentimiz. Men şu videomu çekmegimin sebebi men öz sesimi size eşitdirmek isleýärin. Men Mätcan we Hurma ýollaşym Halmuradow Nurmurat birinji topar maýyp 5 tan çağam bar. Men jaýa mätäçlik çekýärin. Sizin adil fermanyňyz esasyna birinji topar maýyplara jaý bermeli karara gol çekeniňiz eşitip begenip şol esasynda häkimlige bardyk. Onu bize dokumentlaňyzy getirin diýip ogratdylar. Biz dokumentlamyzy jemläp ýene bardyk. Dokumentlamyda sereden mollarda siz mätäçlik çekeňiz ok diýip ýzymy ogratdylar. 2 komnat jaýda 44 kvadrat 20 adam bolup ýaşamaly. Biz şäher häkimlige bardyk. Onda da dinleýän ýok. Soň hormatly arkadaşlar, serdarymyz size arda ýazdyk. Ondan bize kanagatlandyrmaly diýip jogap geldi. Şonda biz begenlik ýene häkimlige bardyk bolyn. Siz mätäçlik çekeňiz 44 kvadratda sygyşýaňyz diýip ýene bize hiç ýerde diňden oklar. Mekan koşkunna komisiýa boldy. Oňa gatnaşdym näçe gezek. Olaryň häkimlige uğratýarlar, häkimlige barsak siz mätäç däldiýär. Hiç kim men diňden ok. Şu videomu çekmäge mejbur boldum. Hormatly arkadaşlarymyz, sizin adalatly karar çykararsyňyz diýip umid edýärin. Sag bolun, taňyr ýalkasyn. Esselamu aleyküm hormatly adamlar. Esselamu aleyküm arkadaşlarymyz. Esselamu aleyküm arkadaşlar, haçderdarymyz. Ana şu videodaky ahal welaýat Bäherden etrap polisiýa işgäri ikinji suratam ahal welaýat Bäherden etrap häkimi. Arkadaşlar, haçderdarymyz, men özüm birinji topar maýyplygym üçin 4 san naçar saklayan eklen çağlayın petrak bolup haşt etden uyuňa şeýdip gelýärler. Maýypy enwuride hiç ilter etmeýärler, gaýrat edip şulan berk çäresini görmeňiz sizden ul hormat bilen haşt edýän arkadaşlar, haçderdarymyz. Döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen şygaryňyzy öňe sürüp watan diňe halky bilen watanlar diýen şygaryňyzy öňe sürüp arkadaşlar, haçderdarymyz haýyş edýän gaýrat eden şulan berk çäresini görüň. Ganhor bular adamyň mara etrap häkim diýilýäne pul berden hemme zat şu düzelmeýän etrapda düzelmeýän köp adam düzelip berýär. Öz garamagyna san aýmaly işgärleri bilen. Eger özünden hukuk bilseňem adam hukugyny bilip öz etmeli işlerini bilip aýtsaňam öýüňe şeýdip gelýärler. Etrap polisiýany tutup öňüne tutup gelýärler. Men bir ýatan maýyp arkadaşlar, haçderdarymyz birinji topar gaýrat edip ul hormat bilen haşt edýän şulan berk çäresini görmeňizi